Salam mehriban vatandaşlar. Men Akmedova Aybölek Ayal Gızlar Hereketinin aktivisti. Şu gün 28 sentyabr Amerikanın New York şäherinde yerleşen Birleşen Milletler Guramasının öňünde protest geçirildi. Şu cinayetkar häkimiýet Türkmen halkyny öz hak hukuklarynyň mahrum etdi. Bu edilýän protestler Türkmen halkynyň azatlygy üçindir. Türkmenistanda bolup geçen bir kanunçylygyň sany hasaby ýok. Türkmenistanda COVID-19 keselinen adamlar gyrlyp ýatyr. Türkmenistanyň daşyndaky türkmen raýatlaryna pasportlar verilenok. Türkmenistanyň häkimiýeti öz serhedini diňe daşary ýurt raýatlary üçin däldi, öz raýatlary üçin hem ýapdy. Daşary ýurtlarda yüz miňlerçe watandaşlarymyz öz ýurduna, watanyna, ojagyna goý berilenak. Türkmenistanyň häkimiýeti COVID-19 keseliniň Türkmenistanyň çäginde barlygyna boyun alanok. Türkmenistanda we onun daşynda bolan raýatlarymyzyň konstitusiýon haklary bozulýar. Şol sebäpden türkmen aktivistlerimiz bugün dünýäniň ähli günjeklerinden gelip Birleşen Milletler Guramasının öňünde protest geçirdiler. Hawameştaýda DWT Halk Hereketiniň lideri Murat Gurbanow söz berjek bolan. Salam Murat Gurbanow. Sizem öz pikirleriňizi aýdaýsaňyz şu protest barada. Salamu aleyküm hemmeňize vatandaşlar. Salam Aýbölek. Sağ olun ses bereniň üçin. Hawa ine Türkmenistanyň halky protestlara başlady. Bizim öňüm aýdyşymyz ýaly häzirki protestler başlarda durmaz, dowam eder. Şu Berdimuhammedow gidinçe. Ine Amerikada bizim watandaşlarymyz şo ýerde protest gurnadylar şu gün 48-nji assambleýaň, ýani adam hukugyny goraýan guramanyň assambleýasy boldy. 48-nji assambleýasy, ýani halkara guramanyň şonno köp soragy serdildi, bizim watandaşymyz hem soragy serdildi. Ine şonuň üçin biz şo ýerde protest etdik. Häzir protest gutordy. Men ýalňy görüşdim adamlar bilen. Olar gowy protest geçirdiler. Onun videolaryny Türkmen halky DWT ýa beýleki ýani aktivistlaryň kanallarynda görüp bilersiňiz. Ine şo protestda Adatlyk radio tam goşuldy, beýleki ýani guramalarym goşuldy şo protesti ýanlantyrmak üçin. O protestda esasy temalar, şo ýerde galdyrylan temalar Türkmenistanyň serhetlerini açmak, Türkmenistanyň grajdanlaryny Türkmenistana evakuasiýa etmek, Türkmenistan grajdanlarynyň pasportlaryny uzatmak we Türkmenistana koronavirusyň uly möhsap baran wagty Türkmen hökümetiniň Türkmen grajdanlaryna, Türkmen raýatlaryna öz salgyt goraýyş ministrligiň üstünden hakyky kömek etmek. Ine şu barada protestler bolup geçdi. Munna biz durmaz, nesip bolsa ine ertir biz wozmuny ine men geçiren protesti Jenewada şu ýerde ine biz plakatlar taýýarladyk. Men plakatlar görkezdim. Ine şu ýerde plakatlar bar. Berdimuhammedow bütün dünýä tanamaly kimdigini. Berdimuhammedowyň alyp barýan halka garşy siýasatyny, genosidyny bütün dünýä görmeli. Kimdigini, näme diýenligini şu ýerde indi her guramanyň öňünde biz protestler edip Berdimuhammedow kimdigini we bizim halkymyzy näme edýänini biz bütün dünýä görkezler. Bu protestlaryň esas maksatlary indi Türkmen halky hiç taýda çydamaz da garaşmaz da indi Türkmen halky protestler başlap öz haklaryny alyp bütün dünýä görkezler. Türkmen halkynyň kimdigini, Türkmen halky näme çyp galýanyny we biz edilip bolduk. Indi şundan beter, ýani biz edilesimiz gelen o. Ine şu ýaly plakatlar edildi. Şu plakatlarym ýani gurumlaryň halka gurumlaryň öňünde goýular. Ine şu ýerde görkezilýär, ýani koronavirus gidilýär. Koronavirus Türkmenistanda ýokdur. Bundan başga da plakatlar bar. Umumyň ertiren protestler dowam eder. Şol 5-nji ýylyçly protestler Amerikada, Şweýçariýada, ýani Jenewada dowam eder. Esas maksat bütün dünýäni Türkmenistana koronavirusyň ýagdaýy boýunça, Türkmenistana bizim halkymyzyň problemasy boýunça, Türkmenistan daşyna halkymyzyň problemasy boýunça bütün dünýä ýanglatmak we protestler gutorunda biz höküman suratda ýani hatlarymyzy berip şol guramalara öz ýani pozisiýamyzy aýdyp geçip we Türkmenistan halkynyň ýagdaýyny açmak. Ine häzir Amerikanlar goşuldy. Şoň üçin men şol söz berýän Aýbölek
Söz sizin başlan. Sağ olun Murat Urbanov beren maglumatlaryňyz üçin. Ştaýda şuňky protestde gurnaçylaryň biri Leyla Doganymyz ötýär. Leyla Doganymyz söz berýäsiň. Salam, hormatly vatandaşlar. Biz häzir şu wagt oňyň öňünden gelip protestimizi gutaryp şu wagt häzir girdik. Sebäbi gatda güýçli ýağmur ýağýardy. Kendi bilemdik. Ýöne bizim geçiren protestimiz ören efektivni bol diýip pikir edýär. Sebäbi köp adamlar, jurnalistler gyzyklanıp bizim kontaktlarımızı aldılar. Nesip bolsa başlan Google statyalar çıkar diýip umid edýäs. Tiz wagtyň içinde habarlaşjagyny aýtdylar bizim bilen. Salam vatandaşlar, sağ olun hemmäňiz Zoom'da gelip durýan protestde. Biz şu wagt gelip oturuşmaz protestden, biz bütün dünya döwletler guramasynyň öňünde şu delegasiýalaryň girilgetine barıp şu taýda bütün şolun öwlerine çykyş etdik. Bizim çıkışımız ören efektivni boldy diýip men hata etýän tebäbi aýtmalarlaryň baryny aýtdy. Men şu taýda Türkmen Doğany, Türkmen telperi, ak telperi bilen çykyş etdim. Oňa manasyny biz olara beýan etdik. Biz Türkmenle iki ýagdaýda doğum telperi. Birinci toy bayramçylyk bolany, ikinci haçanam öz mugattas watanyny, namasyny, wyjdanyny gorajak bolany bayram hökmüne begenip öz watanyny goramaga gitýär. Biz olara aýtdyk. Biz daş ýurtdan ştak geldik. Biz öten ýylym geldik. Biz siziň hemmäňizi duýdurdyk. Siziň ştaýdaky ýygnanan döwletleriň esasy amajy dünyada parahatçılığı korumak, dünyada garipçılığı ayırmak ve dünyada tabiatı korumaktan ibaret. Eğer şu maksadınızda layıklıkta siz hareket edecek bolsanız, onda sizin ünsünüzü bir daha da çekecek oluyor. Dünyanın yüzünde bir devleti var ki, bir tohum Dinet Türkmenistan'ın baylığını tağlayacaktı. Tağlamak niyeti bilen 6 milyon halkını açlıkta, imigrasyada ve kulçuluk derecesine getirip 2 milyon Türkmenistan daşarı yurtta saklar. Olu öz yurduna gidip bilen aklar. Olu çağalarını görüp bilen aklar. Olu dine yemek içmek için, bir yerde yatıp durmak için ağır işlere, istemeyen işlerine mecbur edilir. Şolu ertikun size ki işlerde yığılanışı otuyanır, size problem olacağını şun duyuyor. Siz eğer şu karandadan etyenini gözün yımtanır, ertikun bundan neyse onlar çiğir önce ştak gelip çıkış eden Kaddafi yanaklar, Saddam Hüseyin yanaklar ve beyleki diktatörleki bütün dünya problemi dörettiler. Ve Gars kısımda adamların karşısına cinayet ettiğini suud edilen adamlar yanak şunun eden cinayetini siz şahit olursunuz. Ben şunu afsalini, katgörünü tavşırdım, gepleştirdim, bardım, ahraniyetini ayıttım. Bizim halkımız haçanım, öz hukukunu koru, konstitusiya dayanıp, bütün dünya normativine layıklıkta, konsulluğun önüne, şunun öz kanuni borcunu yerine getirmeye çağırış edip bararlarını da olur tutup, vurup, bıçaklar, pasolstvanın içine alıp, öldürüp, video düşürüp, şol cinayetkarı görketçik olyanı bir yan yakınlıkta hemen şahit bulundu. Şol için eğer siz öz amacınıza yetecek olsanız, şu karamda da gözünüzü yummayın. O hoşlarda çıkış etmeye ruhsat vermeyin.
Aytoltan Töreýew eger utanmasa, eger bizim aýtýanymyz ne doğru bolsa, çykdy şada halkyň öňüne aýtdy diýýär. Şol üçin watandaşlar, men pikir etýän, bizim şuň çykyşymyz ören owully, täsirli boldy. Bir towar jurnalistler geldi, Pakistan'ın televizyoniyeti istimad etdi. Şol üçin men pikir etýän, bir uly täsir bolar. Ola hemmesini fix etdiler bizim hereketimiz. Sağ olun vatandaşlar, biz biraz ýadyrak, şol üçin inni baýlykda gatnaşan adamlar var. Men olara söz bereyim. Leyla siz ondan sonra neme aýdar? Menem şu Muhammed Ağa'nın aýdyşýaly ören довольно diýsem bolýar protestimizden. Çünkü o için hemme zat organizowany, hemme zat hemme açyk geplerimizi aýtdyk. Öğrenken adamlar gızıklandı. Biz hemme danylarımızı, kontaktlarımızı berdik. 100 günün içinde bizim bilen habarlaşacak deyip aýtdylar. Nesip bolsa Angliýanyň jurnalisti geldi 10 yıldan beri Türkiye devletinde yaşap ýören eken. Biz hemme Türkiye devletimizde vatandaşlarımızın bolşuny aýtdyk. Näle gyn ýagdaýda, näle köseýänlerine protestlara geçirmeye perskel berýänliklerini aýtdyk. Nesip bolsa 100 günün içinde habarlaşar diýip umid edýäs. Birem şu nesip bolsa Washington'da geçirilecek protestimizi aýdyp geçecek bolan, ondan ham şoklu, ondan ham efektivni geçer diýip umid edýäs. Nesip bolsa vatandaşlara da yüzlenmek isleyen edip bileningizçe boşulun. Nesip bolsa boğucu edip geçireli Washington DC'de saat 10'da Türkmenistan'ın pasolstwasının öňünde başlaýar, soň ýuwaş Türk pasolstwasının öňüne geçer, soň Bozun öňüne geçer. Nesip bolsa sizden haýyş aktivnirak bolup gatnaşyň. Görüşeriz nesip bolsa endi sözü ýene bir aktivistimiz söz kazanlı. Ne Salam vatandaşlar. Evet, bugün oğunun öňünde yağış yağmadan, yani bu hava seyretmeden bu efektivni geçirildi. Ama protesto geçirildi. Da. Benim Miami'den geldim. Несмотря на узоклыка, в общем, затронули тему политзаключенных, полностью очень много говорили, очень на самом деле была эффективная. Вот. Ну, что еще сказать? Дальше продолжение будет. Adam azlığına seyretmezden öğren hem zat düşünüklü boldu. Sebep plakatları koyduk hemme yere, bizim kimliğimizi hemme gördü. Aysı yurtlandığımızı, problemamız, nämeler hemme zat yazıklıktı şu plakatlarda. Hemme zat gol geçti. Biz neme girecek olduk, içerik girecek olduk. Security'lar gol vermedi. Eğer neme isleğiniz bolsa pisminin bizi berip bilersiniz biz yetireriz dedi. Maksimum şonu edip bildik. Hatları verdik eline. Indi görelim. Tam işte içine girmek невозможно dediler. Bizi gol vermeye hiç gelir nemesi yok dediler. Hemmesine snimat ettik, video ettik. Nesip olsa hemmesine tiz vaqta yaylarız. Ну, все у нас, все. Bolýa Leyla, sağ olun aýdyp beren maglumatlaryňyz, görüňleriniz üçin. Şu taýda daşary ýurtdan gelen mehmanlarymyza da, türkmenlerimize de, türkmen halkynyň azatlygyny, hakyny, hukugyny talap edip çykyş eden doganlarymyza da köp ullakan sağ bolsun aýdan öz adymdan. Endi men sözi Akbel Sapar aga geçirýän. Akbel Sapar aga, siziň pikirleriňizi dinläýän. Köp sağ ol. Hani men şu oturan yaş olan bıyılara hem hatta orta yaştaki öz iyileşlerimize seyredip sizin kim meğle bu oynayan. Biz şu günü gatı köp araştık. Hani Türkmenler daşarı yurtlarda yaşa, oka, işlep, inni köpçülüklerin yetiştiler. Yetişmek şu Türkmenlerin siyaseti aydan yetişmesi devam ediyor. Bunun beylek inşallah da her yılla yüzlerce, belki milyonlarca adam şu görüşe koşulur. Sebebi daşarı yurtlara çıkıp gözü açılan adamlar
bir zady görýärler. Türkmenistanda özleriniň türmede ýaşanlyklaryny, zyndanda ýaşanlyklaryny, beýle ýaşamanyň gerek däldigini, oň adama münasip däldigini görýärler. Netijede kim-kimden Türkmenler şu daşary ýurtlarda adamlaryň erkin ýaşaýyşyny görüp, şol erkin ýaşaýyşy öwrenýärler, hemde şoň awyny tabyny ýele alýarlar, öwrenýärler, şoň nähili edip özüni alyp barmaly, nähili edip öz hak-hukukyny talap etmeli. Şu zatlarynam uğrunu öwrenýärler. Netijede kim-kimden türkmenler gorkudan halas bolýarlar. Menin pikirimçe gulçulukdan halas bolmagy üçin ilki bilen adam gorkudan halas bolmaly. Gorku adam ömür boyu gul bolup galýar. Egerde sen öz hakyny talap etmesen, öz bokurduğundan ýapyşyp, sen jüýüňi barlap, sen jüýüňdäki insangyja köpükleňe çenni, teňgeleňe çenni alýan adamyň goşorundan şarpyladyp tutup şonu gysmasan, şonu tumşugyna bermesen, elbette ol adam seni talamany dowam etdirir. Ýene de bir zady mudama ýatda saklamaly bizim halkymyz şu söz azatlygyny bogýan bolsa, oturan hökümet, rejim şol oynamaga däldir. Söz azatlygyny diňe halky ýurdu talamak üçin kesýärler. Muny diňe bir zat bilen deňeşdirip bolar. Egerde bir gödömüne getirin, siz bir garanky ýyjede bir ýa çolo ýaltam bolsa, sıra barym bolsa, bir çolo köçeden barýan bolsaňyz, siziň öňüňizden bir bandit çyksa, siz talajak bolsa ilki bilen näme diýär? Size sesini çykarma diýip, böwrüňe bıçak diýär, ýa-da bolmasa seni öldürürün, bıçaklar diýip gorkudýar. Şeýdi hem adamyň ilki bilen şol sesini çykarmadlygyny gazanyp, ondan soň on gymmat hazatlaryny alýar, pulny alýar, talaýa, gerek bolsa urýa, ýençe. Türkmen hökümetiniň edýän zady edil şolat. Şoňa ünsüýärin. Näme üçin Türkmenistanda erkin gaziet, jurnallar, radio, telewizioniýa ýok? Näme üçin Türkmenistanda söz medeniýet azatlygy ýok? Sebäbi, egerde söz medeniýet azatlygy bolsa, mitingler azatlygy bolsa, demonstrasiýalar azatlygy bolsa, onu halk öz hakyny ýidirjekler. Öz hakyny talap etjek hem şonu gazanjak öz hukuklaryny. Şoňa ýol bermediligi üçin hem Berdimuhammedow, Hram hem Jadan halkyň sesini kesýärler. Söz azatlygyny gadagan edýärler, adamlary gorkuda saklaýarlar. Bizim halkymyzyň şol gorkudan inni çykmagy gerek. Şu bir beýik Rus ýazgysy Anton Çehowyň aýdyşy adam diýe öz bedeninden gorkuýuny damja-damjadan sykyp, gysyp çykarmaly. Şoň üçin hem gaýrat edinde özüňiz ilkilene özüňiz şu gorkmadlygy öwrenin. Soňam gapdanyňyzdakylary öwredin. Anahany şuň bizim ýyllaşlarymyň Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde durup türkmen halkynyň arzy halyny, arz şikaýatyny halkara jemgyýetiniň, halkara guramasyna getirmekleri gaty uly waka. Bary owy 15-20 ýyl bundan şu zatlar gaty seýrek edilýärdi. Hatda diňe arzu bolup galýardy. Näme bizim türkmenlerimiz Amerikada yetişdiler, siyasata aýdan bişdiler, hem de şu işleri ine görýänim biri bir türkmen Miami'dan gelipdir. Muhammed diýýär Kanadadan bardy. Muradan barmaly, emma özüňiz bilýärmi, keselçilik sebäpli şol näme ýokuşup baryp bilmekde. Ýönim bary bir şol inni bizim Amerikada yeterlik güýçlerimiz var. Yeterlik şol derejede sanyna ýyllaşlarymyz var. Beýleki ýyllaşlarymyzyň men şu görüşe tizrak goşulmagyny isleýän adamlar beýlekliň nähili görüşýäni gapdalan tomuş edip oturmaň. Haýyş dedilen, belki tomuş etmeýän gyzykdylar ýöne tarihte öz halkyň azatlygy uğruna görüşüp hakyky bir iz goýmak, ýatlama goýmak bu iň bir beýgi işdir. Bu dünýäde bir beýgi iş vardır. Olam öz halkyň azatlygy uğruna görüşe goşant goşmak. Şoň üçin hem geljekde has köp türkmenler Türkmenistanyna dören ýagdaýyň, ýani başistik rejimiň halky ezmesiniň soňuna nokot goýmak üçin şu alınıp barlayan ağır görüşe öz goşantlaryny goşar diýip men umid edýän. Ýene de egerde inniki aýlawda maňa söz berseňiz ýene käbir zatlar aýdym, häzirlikçe men gysgaça öz sözümi şeýle tamamladym öýle. Sag bolun. Separa gatowy sözler diýdiňiz, gatowry aýdýaňyz. Indi bolsa men sözü Zarina Taýewa beresim geldi. Zarina Taýewa. Salam, meňde söz bereňiz üçin. Şu alyp barýan ýoluňyza gaty begenýän dowamyzam ýene bolup dursun.
Leyla Zaperova köp sağ bol. Murat Kurbanov da. Hemmeňiz şeýdi çykyş edýäňiz. Düýeji Muhammed Düýeji agada. Şular ýaly ihlas edip, çykyş edip halkyň öňünde şular ýaly göz görkezýäňiz nähili hak hukugyny talap etmeligini, adamyň nähili gyzyldan gymmatlydygyny her bir laýata bildirýäniňiz üçin köp minnetdar. Menem öz gezegimde şular ýaly gysgaça bir aýdyp geçeýin edim. Men öz minnetdarlygymy her bir raýat öz hakyny talap etmäge haky bardyr. Şular ýaly protestlerimizi iýdi köp bolup dursun. Nesip bolsa bugun Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde çykyş etseňiz, erteki güni onuň öňünde çykyş etseňiz, her bir ýerde şular ýaly çykyş edilse, biziň halkymyz ayaga galyp, bakymdan şu rejimiň ýykylmagy bilen bolar. Howar ayatlar sağ bolun, gysgarasyk aýdyp geçeýin, öz pikirimi diýdim. Sağ bolay bölek söz berem. Bolýa, sağ bolun Zarina. Indi men sözü Kaşpirovskiga beren. Salam Kaşpirovski. Siz öz pikirlerinizi beýan etseňiz. Mikrofon. Bizim bir aýdan sözü var. Döwüljek araba diýip 40 gün öňünden jeýgyldaýarmyş diýip. Indi bu jeýgyldy diňe bir Türkiýe döwletinde ýa Türkmenistanyň içinde däl görüşiňiz ýaly Amerikada Birleşen Milletler Guramasynyň zdaniýasynyň öňünde hem bu jeýgyldylar ýanglany ugrady. Käbir raýatlarymyz hä diýende mä zat talap etjek bolýar. Hani başaran işiňiz näme boldy watandaşlar bir zada düşünüň. Karşymyzda 30 ýyllap kökuran diktator rejim dur. Ol 1 2 3 diýende hä diýende mä ýykylýan zatlar sabır kanaat gerek. Türkmenler aýdan sabırly dura barady. Birazrak sabır etmemiz gerek. Görüşüňiz ýaly. Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde protest geçirýän watandaşlarymyza köp minnetdarlyk bildirýän. Bundan sanlyca wagtlar öň, 1 ýyl, 1,5 ýyl öň asla bu zatlar kän bir göz öňümüze de gelmeýär. 3-4 ýyl mundan ozal. Indi şu zatlar hakyky aýdym durmuşa geçirilip otyr watandaşlar. Nesip bolsa inşallah täze Türkmenistan demokratik döwletimizi gurarys. Hiç bir rejim, hiç bir döwür baky dowam etýän däldir. 30 ýyllap kök uran diktatorluk rejimi ayırmak bizim öz elimizde. Keseden serede oturmak elbette gowuzat. Emma gatnaşmamız gerek. Gelecek neslimiz için, gelecek çağalarımız için, şoların gowu asuda günde yaşamağı için hökman suratda koşulmamız gerek vatandaşlar. Bolandır indi keseden serede oturanımız. Görüp otursunuzlar şu ildeşlerimizin işini koyup o çıklayıcısından kaçman. Ana ýaňy dinlediniz, Miami'den geldim diye, yeni bir yerlerden geldim diye. Kim için edil otur? Gelecek neslimiz için edil otur bu işler, vatandaşlar. Gelin de, koşulalım. Döwlet hemmemize gerek. Diňe bu taýda çykyş edip oturan aktivistlere ya belli sanalyk adamlar üçin däl döwlet hemmemizinki. Gelin vatanymyza eýe çykalım. Köp sağ bolun söz bereniňiz üçin. Taňry ýatasyn. Sağ olun Kaşpirovski. Men ştada sözü ýene bir gezek Murat Gurbanowa beresim ele. Murat Gurbanow, siziň diýjekleriniz bar. Sağ olun. Men ýalnızca dowlay dönmedim aýjakladymy. Ine hemmeler gaty sözler diýdiler. Men şulara goşulýan. Türkmen halkyna ýüzlenjek bolýan. Hurmatly watandaşlar. Siz elinize ýara alyp töwüşjek bolýaňyz, siz ýa-ni güýçlenjek bolýaňyz. Häzirki durmuşda, häzirki döwürde 20-nji asyrda eline ýara alyp görüşer ýaly ýok. Ine söwüşler şol protest meýdançasyna bolup geçýär. Kyn görmän protestlara goşuň. Kyn görmän kanun bozman öz haklaryny aýdyň. Biz bütün Türkmenistanyň taryhyna hakyky taryhy ädimleri etmeli. Biz öz hakyky haklarymyzy, öz ýa-ni konstitusiýamyzy gormaly. Biz Türkmenistanyň adalaty döwleti öwürüp, adalaty ýol saýlap, baxty durmuşymyzy etmeli. Orta Aziýada biz häzir şansymyz bar. İkinci döwlet Kırgızstandan soň ikinci döwlet bolup öz haklarymyzy alyp, ýa-ni protest söwüş meýdançasyna görkezip bizim kimdigimizi we Türkmenistanyň prezidentina bizim haklarymyzy talap edip şondan şol taryhy ýerleri basyp bilýär. Ýa şundan biz gitmäli. Aktivistler gaty öňüpdiler. Bizim halkymyz gaty dagal. Şonuň üçin siziň hemmeňiz aýdýan. Ine partizançylyk etjek, ine ýara aljak, ine
Biz yaraga taýar, ol yalan. Yaraga taýar bolsaňyz protestde çykyň. Özüňiz gahrman diýen bolsaňyz protestde çykyň. Özüňizi türkmen diýip hasap edýän bolsaňyz, özüňiz watançy diýip watan duýgulary baý bolsa size, öz dogan ardaşynyň üçün görüşek bolsaňyz, özüňiz üçün görüşek bolsaňyz, häzir çykyň protestde. Ýene aktivistler çykyp başlady. Şoň üçin şu şansy gidirmeň, haýyş sizden. Sag bolun Aýbölek, söz berýän üçin. Murat Gurbanov gatda ordu ýalňyz watandaşlarymyzam gatda iza galaşyp, şoň üçin hemmämiz bilelikde bir hereket etsek, hökman ýeňiş biziň tarapda bolar. Indi men şu taýda Farhada söz berýän. Salam Farhad, siziň pikirleriňizi dinläýsek. Sağ olun, salam aleyküm vatandaşlar. Birinciden şu Zoom gepleşigi gurnanlara hemmäňize taňry ýalkasyn. Gatnaşanlara, hemmäňize gatnaşanlara, hemmäňize taňry ýalkasyn. Ýene bir agzy birligimiziň bir nişan. Ikinciden hem şu owanda ýani Birleşen Milletler Guramaň öňünde çykyş eden Muhammed Ağa, Leyla Doganymyza hemmäňize köp taňry ýalkasyn. Nesip bolsa siziň ýarynızda durup şu owanyň öňünde bize de çykyş etmek nesip etsin. Bize Türkiýede gyýgyryp ýörüs, ýöne bary bilmedik. Bağışlan. Ýöne şonda da siz bilen birlikde inşallah yakın günlerde bize de şu taýlarda çykyş etmek nesip etsin. Biz Türkmenler hemmämiz indi birleşmeli wagtymyz, bir ýumruq atmaly wagtymyz geldi. Allah jana inşallah ýol berse. Hemmämiz birleşeli watandaşlar, hemmesem aýdyp geçdi, hemmäňiziň diýenlerinizi goldaýan we goşulýan. Birleşeli, bir bolaly, hemmämiz hem çykaly, indi oturanymyzyň peýdasy ýok. Otursagam şu zat bolup otyr, aýtsagam bolup otyr, aýtmasagam bolup otyr. Diňe bir zat bar, diňe agzy birleşsek bolýar. Sebäbi biz 1991-nji ýylda öz garaşsyzlygymyzy aldyk. Yani dokumentalny garaşsyzlygymyzy Türkmenistan garaşsyz diýip eglan edildi. Ýöne şo garaşsyz ýurtda diktatordan azatlygymyzy 30 ýyldan beri alyp bilemiz. Şonu almana indi men pikirimçe wagt boldumy kadýan sebäbi garaşsyz bolanymyza 30 ýyl boldy. Tak Türkmenistanyň respublika bolanyna 97 ýyl boldy. Indi bir 97 ýaşyndaky adamyň agzyny ýapyp gorkuzyp ýaşatmaly dälmi diýip özümçe pikir edýän. Şoň üçin hem hemmämiz birleşeli, hemmämiz bir bolaly. Hemmämiz bir bolsak almajak galamyz ýok. Ýylyň güýji, siýliň güýji diýe. Şoň üçin hem hemmäňiz ýene bir gezek agzy birlige çağırýan we şu taýda aktivistleriň 25-30 sanysyna bärde indi deportasiýa lager aljak diýipdirler Istanbulda. Şumat Nursultan Taganowany götüripdirler Aňryk deportasiýa lagere. Şoňa da bir azatlyk istäýär Nursultan Taganowada. İnşallah yakın günlerde o da aramıza gelir Nursultan Taganowa. Hemmäňizden de beýleki gatnaşmayan vatandaşlarda diýäs, dua dileýlerde bolaly, elimizden gelen kömegimizi edeli we şoňa da azatlygyna çykmagyna hemmämiz bir agızdan ýardam edeli. Sağ olun söz bereňiz üçin. Aýbölek, men 1 minut ýene söz alsam bolýarmy? Bolýarlylar, gurlawerin dinleýär. Şu wagt birazrak protestdan bir parça görkezmek isteyen onun öňünde onları näletledik birazrak şonu eşittirmek isteyen size. Hali dolu video sonra çıkar yine birazrak vatandaşlarımız için azrak настроение bolsun diye 1 minut. United Nations Organization. What are you looking for? Turkmenistan dying. Turkmenistan need help. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Turkmenistan need help. Turkmenistan need help. Help Turkmenistan. Shame on you. Free Turkmenistan. Free Turkmenistan. Free Turkmen people. Bunu alıp shame on you diyen näletledik olary maskara, siz maskaraçılık deyip, siz maskara diyen ýaly. Onu ýaly parçalar häli köp. Soňam şu Nursultan hakda aýdasym gelýär. Ertir nesip bolsa onun üçinde aýtmaly geplerimiz bar. Birem Washingtona Türkiýe pasolstwasynyň öňüne baryp onun hakda oğlanlar üçin hemme vatandaşlarımız üçün отдельно nememiz var, programmamız var. Nesip olsa Türkiye pasolstwasynyň öňünde dowam ederiz. Boldu mende. Ben indi çıksak razрешать etseniz bizim 7 saat yolumuz var. İzimize gitmeli şoň üçin. Bolýarlylar, sağ olun beren görüňleriniz üçin.
Türkmen halkyny ruhlandyrýanyňyz üçin köp sag bolun. Endi men sözi Eziz ildişimize berjek bolan. Eziz salam. Siz öz pikiriňizi aýdaýsyňyz. İlki bilen hemmeňize salamu alaykum. Vatandaşlara da, bizi görjeklere de. Menem şerde aýdylanlara goşulýar. Gowdatlar aýdyrly. İlki bilen Akyel Saparaň bir aýdan söz başýardy, şonu makbullasyň gelýär. Akyel Sapara dogry aýtdyňyz. İlki bilen türkmen halkynyň gözüniň gorkusyny aýyrmak gereklidir. Bizim yurdumuz 30 ýyldan bäri şo diktator rejimde ýaşap berenler. Elbette her kim gorkudy. İlki bilen şo gorkuny aýyrmak gerek. Vatandaşlardan meçe gaýşdym. Gorkmalar hiç bir zatdan. Bar ýok neme öz hakyny talap etmek ol ya günä däl ya jenaýet däl. Şo zatlara düşünen oklar vatandaşlarymyň köp bolşýaly gorkýarlar. Käbir vatandaşlarymyz bilen köçede ya telefondan namynda habarlaşdyk. Sorýar aýtýar, şo soralar neme etýär soruň şoňa jogap berenlerine aýtýarlar biz ya hojalyklarymyzdan orkýardy. Ailemizden ni garnaşlamazdan orkýardy. Şoň üçin gorkmaň diýär. Haçana gorkup ýaşajak. Gorkmak gerek elbärde. Tamam şu ýene bir aýtjak bolýan bizim aktivistimiz var, Dursultan Taganwany. Şo ýygnadylar, allalar. Şoňa da bir hem vatandaşlardan hiç gaýşdym. Şoň üçin bir ustupat etmeklerini, protest etmeklerini hemmesinden gaýş etýär. Biz bärde özümüz üçin edemiz okudatlary. Protestany ya mitingi ya çykyş edip bir spektakl gurnamda biz bärde vatandaşlarymyzyň hak hukuky üçin çykyş etýär. Diýjek bolýan zatym şundan ibaret. Söz bereniň üçin köp sag bolsun. Sag bolun, taňary alkasyn. Böyle sağ olun Eziz beren gürrüňleriňiz üçin. Menem şu ýerde Dursultanyň şu günkü ýagdaý barada aýtyp geçesim gelýär. Dursultany azatlyk isleýäs, adalat isleýäs, Türkiýe döwletinden adalatlyk isleýäs. Menem şu taýda ýene Musaga goşuldy. Musaga salam. Sizem şu bolup geçen protestler barada biraz açyk berýärsiňiz, öz pikirleriňizi aýdaýsyňyz. Mikrofonuňyz ýapyk Musaga. Assalamu alaikum vatandaşlar. Şu an mitingden geldim. Mitingde gatnaşdyk. Oňyň öňünde çykyş etdik. Oňyň içine girmekçi olduk. Çykyşlar etdik. Biz hemşem goldaýas. Uzakda bolsa 1000 kilometr, 10.000 kilometr agyrda bolsa ýüregimiz Türkmenistan halky bilen. Sağ olun. Sağ olun Musaga. Men şu ýerde ýene Murat Gurbanowa söz beresim gelýär. Murat Gurbanow, diýjekleriniz bar bolsa, goşaklaryňyz bar bolsa, siz dinleýäs. Hawa diýjeklerime Dursultan Taganwa boýunça. Şu men pravozащитникlerini gürleşdim. Dursultan Taganwany deportasiýon lagery geçirdiler. O diýmek deportasiýa ediler ya edilmez. O diýmek ýa-ni şunu deportasiýa ederler diýmek däller. Onu prosedura boýunça şöyle geçirdiler. Tebe polis bölümünde onu 3 günden köp saklap bolanok, hiç aýrymyk. Şoň üçin egerde Türkmen raýaty bolsa onu deportasiýon lagery geçýär. Diňe Türkmen raýaty däl, başga döwletiň raýaty. Dursultan Taganwa boýunça pravozащитникlerini gürleşdim. Gowy işläp durlar. İşe gidip dur, advokat ılgap dur. Advokat ýa-ni şu Dursultan çykarmak meselesinde gowy işläp dur. Netip bolsa biz Dursultan hökman çıkarar. Dursultan Türkmenistan'a gitmeýär. Bu mümkinler. Bunu hökümetiň bizim aktivistlerimize edýän ataka Türk hökümetiň ataka däl, ýa-ni gelip ýygnaýşy diňe Türkmen aktivistler däl. Gazak, Özbek, Kırgız ol aktivistler hem ýygnaýar. Näçip häzir noýabr aýyna, oktýabr aýyna Turan birleşigi bolmaly şöýde prezidentler bar ýa. Bulara hiç ýyly ýa-ni provokasiýa ýa beýleki zatlar gerekkä. Şoň üçin Türk hökümeti öňünden ýa profilaktika etýär. Şoň üçin Türkmenistana iyi vermeli ýa ine tutdular
ine iyi verirler, kim çıksa tutup iyi verirler deyip yüreğimizi yarıp durma. Hiç kimi iyi vermezler. Onun için improvizasyonçilikler alaya bütün dünya galyp gitdi. Şoň üçin bu zatlaryň netijeleri bir hepde gaman belli o. Onu ýanky kelleňde alma, protestlara çykýan aktivistlary tutulur dururlar. Tutulurlar, goý bererler, tutulurlar, goý bererler. Ol bir bütün dünýädäki prosedura, Orsetde de, Gazakstanda da, Kırgızstanda da, Belarusyada da ol prosedura. Biz sebäp kime garşy görüşýär? Biz hökümeti basy bolan Türkmenistanyň peçadyny ulyp duran bir bandida garşy görüşýär. Ol hökümet suratda bize garşy ýanky öz ýuridik dokumentlaryň üstüne bize garşy töhmet atýar. Biz niýe protest gurmasak, hökümet suratda spetsnaz, spesial polis, terroristler garşy gelýär. Şonuň hatlary boýunça ýöne görüp düşmüşýär. Türkiýede bolsa, ine şuraya ýygnaýarlar, soň ýene goý berýärler. Birinji ýerek aktivistler tutanoklar, ine 10 adam tutup goý berdiler. Ine ondan öňki Dursultan ýene tutup goý berdiler, Jumar Tapar goý berdiler. Hiç kim akiden oklar. Onun üçin egerde Dursultan ýa beýlek aktivistler akiden bolsa, biz opozisiýa bolup hemmämiz girjek Türkmenistana. Gaty gowy. Bir gerekde çözjek şu meseleni. Bestirelip sebäbi ol Berdimuhammedow bu düşünýär. Türkiýede problemany Türkmenistana getirecek bolup, şo ýerde saklajak bolup, şo ýerde daşrak problemany saklajak bolýar. Türkmenistanyň içeri o bir sehelce mümkinçilik bolsa halk gidýär. Şoň üçin geçen halk maslahatyna öten gün şu meseleni galdyrmady. Serdar Berdimuhammedow prezidentligiне berilmedi. Gorkujugyna. Berilen bolsa halk indi oň edýän bir hepçiligine, bir düzgünçilige, bir kançylyga çydamaýar. Boldy, doýdy halk. Şoň üçin biz finişe ýakynlak gelýär. Men ýene bir türkmen halkyna ýüzlenjek bolýan söwüş meýdançasy, protestler. Ine şo ýerde barın aktivistler gorlan, durun, gahrymançylygyny görkezin. Hemme protestde şuň gatnaşan awlanlara, gyýlara, adamlara köp tanaýakyny bildirýän şu ýaly protestde kyn görmän köp kilometrler geçip edýän ine şeýle her türkmen bolmaly. Niýede bir türkmen gaýan bolsa, şoň ýanyna bar gapdanyny durmaly. Sag bolun aýdyl. Şerde ýene bize Timur vatandaşymyz goşuldy. Timur, size de söz berýän. Sen öz pikirleriňizi aýdaýsaňyz, şu protest barada. Timur, mikrofonuňyz ýapyk. Baglan bilmede ötýän bolýanda akıl separagy siziň goşjak diýjek zatlaryňyz bolsa, biz siz dinleýäs. Mikrofonuňyz. Köp sag bolun. Men aýtjaklarym ýene de bir gedek şol informal zat guramaçylygy, fiýasy guramaçylygy köprek informali. Hem de inni bil köpräjik şo sözden guramaçylyk işlerine geçmeli. Halkyň hem islegi şol. Bize köp erkin Türkmenistan TV radyosyna gaty köp hatlar gelýär, haýyşlar gelýär. Bize öwredin diýerler. Biz inha Türkmenistanyň içinde biz nähil edip şu rejimiň garşysyna görüşmeli. Sebäbi biz birek-birege inanmak bize häzirlikçe kyn. Adamlaryň köpüsiniň görüşesi gelýär, ananasy gelýär. Ýöne şu Niýazowyň döwründen bäri gynansam adamlarda bir-birinden gorku bar. Rejim şol gorkuýuny adamlaryň içine saldy. Goňşy ananyp bilen ok, hatta käwat dogan da ananyp bilen ok diýerler. Indi biz şu problemany görýäs. Ýöne eger bir problema barmy? Hökmen şonu çözgüden bolaýmaly. Gelin biz şu arada da gelecekde ýürüýte bir duş geçirip Zoom'da bolýarmy ýa-da bolmasa şu programmada bolýarmy, öz iýleşlemede halkymyza görüşüň metodlaryny öwredelim. Indi halk şoňa garaşýar. Köp adamlar siyasi görüşün utulsuzlukdygyny, hökman köçe çykmaly boljakdygyny, gerek bolsa şarpyk, yumruk iýip, ýöňe şonu da dızamaly boljakdygyny bilýärler, hem de şoňa gol düşünýärler. Diýmek, biziňni şol täze bir etaba golaýlanmamyz belli, adamlara nähil edip guramalary döretmeli, mobil, ýani kiçi, asanly guramalary, 3-5 adamdan ibarat guramalary döredip, şoň öz arasyna yaramaz adamlaryň düşmegine ýol bermen, berip turup soňam kim-kimden şol 3-5 adamlyk guramalaryň öz arasyna bir adamyň üstünden bir merkez bolmaly.
şol merkezde 3 adam oturmaly ýa-da 1 adam oturmaly. Şol mysal üçin yüze goloy 3 adamlyk ýa 5 adamlyk guramalar bilen diňe öýdi habarlaşmaly. Sebäbi şol eger bir guramaň üstü açylaýanda da şol hiç ýere ýaýramallar. Şol 3 adamdan aňryk geçmeller. Şolar ýaly bir guramaçylygyň agyr aýrgynç Türkmenistandaky ýaly başistik, ýani asliyetinde bir faşistik rejimde ýöne faşistik rejime daşakly ýurtlar baswalya, beýle halklara terror edýär, üstünden beýle halklar başistik rejimen başyçylyk rejim diýmek, olam daşynnaky halklara, daşary ýurtlara azar bermäge, olan üstüne çözmäge güýji bolmaýa, olar diňe başistik rejimlerde diňe öz içindäki halky terror edýärler. Rejim şu öz içindäki halky terror edýär. Ana on faşizmden tapawdy diňe şeýle. Ýani bir saýdamda ýeni bir gede aýdýan şol faşistik rejim daşary ýurtlara çözýär, başistik rejimen bizinki ýaly diňe içindäki adamlar terror edýär. Şol ýaly rejimin aýlanç rejimin garşysynda görüşmem öz ýürüýte olar finadan geçen täherleri bar. Bir gelecekde şol täherleri öz usullary, metodlary öz halkymyza öwretmeli. Men pikirimçe şol döwrüne gelip ýetdi. Bir paralel alyp barmaly. Siyasi daşary ýurtlardan edilýän siyasi görüş bilen ýurtdaky oturan adamlara görüşün ýollaryny öwretmek nemesini işini bile alyp barmaly paralel. Köp sağ bolun. Ýene de bir gedek şaýda men Dursultan barada da aýdasym gelýär. Biziň hemmemiz häzir näme kömek edip bilsek, Dursultanyň tizrek azatlyga goý bermek üçin elimizden geleni etmeli. Şu gepleşige gatnaşan adamlarym daşyndan müňlerçe, belki 100 müňlerçe şoňa tomoşa edýän adamlarym, belki häzirlikçe ýüzüni görkezip bilmeýän adamlarym gaýrat edinde şol biziň iýleşlerimiz Türkiýede ýa başga bir ýurtda tutulsa, şolara azar berilse, siz hökman gollaw berin. Näme gollaw berip bilseňiz, nähili usul bilen gollaw berip bilseňiz, şu işe goşulunda gollaw berin. Insertinglerimiz üçin köp sağ bolun. Bolýa, sağ bolun Akil Saparaga. Ştaýda Timur vatandaşymyza söz berasmyla. Timur, eşitýäňizmi? Hawa eşitýän, sağ bolun. Eşitýäňizmi? Hawa, gurlawerin. Sağ bolun söz berýän üçin Süýür türkmenleriň adyndan hemmäge köp salamlar. Hawa, Novosibirsk Omskdan hawa. Şol olturan bizim gözläp ýetýär. Bizim telefon ettik, Norat'ın telefon ettik, Bayramadan. O sonra Dursultan hiç bilmediğim telefon, alma telefonunu yine aratış saklap dur, sonra nereye kömek gerek olsa bizden edek deyip ayttık. Onun için verdiğimin neyim demek isteyen? Şurada mesela bir poslovica var da, bir adamı nahar olacak olsan balıkla naharla diye. Adamı ömür boyu naharacak olsan, ömür boyu bakacak olsan, onda şu adama balık tutmanı öğretmeli. Son, Akil Saparaga aytıp geçişini diyen sol bizim problemimiz olumsuzlukta, bilimsizlikte, tecrübesizlikte ova. Son için mümkünce şu auditoriya toplayıp da kim sosyoloji tarafta, kim yürüyüş tarafta ova. Şöyle Zoom'lar geçip de biz aramızda debat etsek, adamlar göfer hava. Hava her bir doğru olmalı, yaş olmalı. Ucu geçiş imkanı çıkışlarından aranda katı doğru çıkış ettiler hava, doğru ettiler katı hava. Son için yine verdi bizim dün ömürlükte masaka ettik verdim. Bizlerin toparlamız var hava. Hem şurada çıkışlanmadı, sunlanmadı, kimin ne işi hemmesini verdeki orta edim içindeki studentler görüntü atlanmadan bilir hava. Hem zaten hava gelecekte nasip olsa koşulsa giderse birleşip zulüm eder nasip olsa. O 100 adam olsun, o 200 adam olsun nasip olsa. Ben şu ataram nasip olsa tayarlar oturum. Sağ olun. Bolýa, sağ olun Timur ağa. Gol gurumlar berdiňiz, gowy maslahatlar berdiňiz. Ştaýda Kaşpirovska söz berýän. Vatandaşlar ştaýda men kommentariýany okap otyrdym. İki sany vatandaşlarymyz aýak aldygyny negativ kommentariýalar ýazyp otyr. Siz boş diýen.
Vatandaş, biz boş haçanda senyalar kaptaldan serede otursa, tomoşayda otursa sirke gelen yalar. Boş bolmazlığımızı islersen gel koşul. Ayt fikirini. Oňat ideýalaryň bar bolsa görkäs, ýol görkäs, näşiňal etsek şuňal bolýar dip aptaldan durup boş diýmek namartlyk. Sapar Jumaýew diýip bir vatandaşymyz ýazyp otur. Aýdur Sultan tutan olsalar gowy bolupdyr. Erkek bolup dur sultanyň başaran işini başardyňmy? İlki özüňe sorag berip kommentariýany ýazmazdan öň. İlki özüňe sorag goý, şonuň başaran işini erkek bolup men başardymmy, men durup bildimmi? Şonuň duran ýerinde diýip özüňe sorag goýdany, ondan soň halkyň öňüne çykyp kommentariýa ýaz. Kim bolsaňam. Vatandaşlar, bu negativ kommentariýalaryň neticesi Stalinin bir sözü var. Если нас враг ругает, значит мы в верном пути diye. Şuňal negativ kommentariýalaryň sany näçe köp bolsa diýmek biz dogry ýolda barýandyrys. Unutmaň hiç wagt. Öňem bardy bular, ýene de bolar. Emma hakykat biz tarapda. Demokratiýa biz tarapda bolmaly, hökman suratda. Üns bermäň vatandaşlar beýle negativ kommentariýalary. Öyle aýdyp boldum sözüme. Doğru diýäňiz Kaşpirovski, şuldaşyň aşagyna elini sokman, kaptaldan çyt-çytlap şu tomaş edip oturan vatandaşlarymyz kende. Indi şu taýda jemläsek gepleşigimizi Murat Gurbanow jemläp berseňiz. Mikrofonuňyzy ýapyk. Sağ olaylar. Hormatly vatandaşlar, biz şu gepleşigini hem gurnadyk. Biz opozisiýaň şuň edýän işlerini size düşünürdim. Türkiýede de işler gidip dur. Diňe Amerikada, diňe Ýewropada da, Türkiýede de gidip dur, Russiýada da gidip dur. Biz hawalyşyp dur. Bizim agzyrymyz gün-günden ösüp dur aktivistler arasynda. Ýöne şu diýişim ýaly bizim halkymyz bizi tumuşýar serdi. Mümkin biz ýanlışýandyr. Mümkin biz ýanky hereketlerimiz azyrak näde dogrurakdyr. Ya düýünden näde dogrudur. Sizin bize egerde pikiriniz bolsa, sizin edýän hereketlerime kyn görmän ýazyn kommentariýlarda. Birinji bilen, ikinji bilen egerde mertligiňiz bar bolsa, gahrymançylygyňyz bar bolsa, goşuňyz bilen. Bize köp adam gerek. Hemme döwletlerde, hemme protesta çykyp, bütün ýanky hökümeti çalyşyp, demokratiýa geçkidip, demokratiýanyň prinsiplaryny öňe goýan hereketleriň ýanky müçberi 3%-dan geçen. 3% alınmada 3,5 milyon halktan diýmedim diýende bir 100 miňe bar. Bize şu 100 miňe goly adam gerek. Özüni watançy diýip hata edýän, hakykatdan hem öz haklaryny alyp beýleki watandaşlarymyza, çykyp bilýän watandaşlarymyza, gorkýan watandaşlarymyza kömek etjek adamlardan ine bize gerek. Oğullarda, kalhowlarda, daýhan birleşiklerine, ýanky şäherlerde, kiçik etraplarda, vilayetlarda bize sizin hemmäňiz gerek. Şoň üçin biz näme protestler daşyny edýär? Haçanla şu protestler size ruhuňyzy, mertebeňizi galdyryp sizi öňe getirip başlasa, bizim Türkmenistanyň içine girip geldi. Bizim Türkmenistanyň içine girip size kömek edip hemme protestleri ýanky geçirip köşküňe baryp Berdi Muhammedow şo ýerde hemme hukuk goraň gulluklar çağırıp, şonu tutturup, halkyň öňüne görkezip, onu jenaýata çağırar. Ine şoň üçin biz protestler edýär. Biz bärde protestler edip, siz eger gozulmasaňyz Türkmenistanyň içinde, bizim protestlerimiz hiç tadı getirmeýär. Bizim protestlerimiz size mertebeňizi, sizin ruhlaryňyzy galdyrmak üçin we haçanda siz başlanyňyzda bize ýol görkezip, biz içine girip, sizin bilen bileleşip, agzybir bolup, Türkmen halky bolup, şu Türkmenistanyň bikanın şertde hökümetini basyp alan bandit toplaryny aýyrmanyň mümkinçilik durar. Sağ olun. Men sözi Alpy Zaparaga geçirýän, Alpy Zaparaga sizem bir jemleseňiz, ondan her adam bir 20 sekundlap öz ýa pikirlerini, jemleýip pikirlerini aýtsa, bu bolurdy aýbyly. Sağ olun. Onu men dowam edýärin. Köp sag bol Murat sözü geçirenim üçin. Men gaty begenýän hem bir ikinji gün ýerlerine şu ýynan ýaz, bütün aktivistler bolup, kim-kimden täze adamlar gelýär. Şuň özden biziň hereketimiziň halk arasyna, ýurdun içinde de daşyna da gün-günden has meşhurlaşýanyny görkezýär. Popularlygy artýar.
Demek bir doğru yoldu. Yankı İyileşme Kaşpirovski'nin aydışıyalı şu gelip bir de ştada irvet atlar diyen adamlar birdadı bilmeli. Siz eğer doğrudan diyen adamın doğrudan anlayan olsanız siz hem yığınanında öz halkınız için bizim edip bilmeyen yaşlıklarımızı edin. Mümkün bir sizden eciyizdir. Sizden belki bilimsizdir. Eğer siz bizden hem güçlü adamlar olsanız şu teknoloji, her zaman teknolojisi sizin hem elinizde var. Mobil, ya olmasa kompüter dinle oyun oynamak için, ya olmasa bir vaktın hoş geçirmek için, yani iş için verilen dağıtlar. Birinci bilen. Siz hem özünüz Zoom'da çıkış edin, beyleki programlarda çıkış edin, Telegram'da çıkış edin de halkın alıdafını edin. Eğer şunu edip bilmeseniz, onunla inolmanlı şol işi edip bilen adamlara hormat koymayı başarın. Yani şolun bir adamçılıktan nişan. Kalan meselede bir günün oğrun akıllı vardı. Uklap yatanı oyorup bilmez diye. Kim kimi oyorup biliyor? Gözü açılan, oyunun adam beylekini oyorup biliyor. Her bir oyunun adam daşarurda çıkıp nehili erkin yaşap olyanını, halklan, milletlen erkin yaşap yürününü gören adamlar Türkmenistan'na gaflat uykusuna yatan, korku bilen uyka düşürülen, koma düşürülen adamları oyunmağa şolara kömek etsin. Bir adam komada hemişelik kalmalı Türkmenistan'na, olan Berdimuhamedov. Onun yerinden Hram filan jadan, yadınıza saklan. Berdimuhamedov'un özünden hiç ideya çıkan yok. Türkmenistan'na in ayrılans düzgünler girdiyen ideolog Hramov. Hramov'un ehli biznesi Türkmenistan'na prezident aparatının ideologiyasını, ideolog görünümeni diktaturanı amalaştırmak. Şoň üçin şu epilip salam vermek girdinim 15-nji ýylda şu Hramov türkmenlere bir-birini basılatmak üçin türkmenlere bir-birini iýdirýän şu Hramov. Jadanam bütün güç strukturalaryny emhemeni pagran yani şirket gulluklarını hem de polisi eline saklaýar, kontrol edýär. Berdimuhamedow'un Türkmenistan'ın hökümetindäki wezipesi gurulşuk ministri. Şoň derejesinde. Ol bir ýerde bir nima açılsa da, mektep açılsa da, çağırır, vaga açılsa da, şu takbar bilen tek etmeli. Hem de Hram filan jadan kimi ýok etdiyse, hökümetde şonu ýok edip, amana prezident ýalap bolup görünmeli. Ana bari bizim şu halka düşündürmeli zatlamaz şol, halk korkmaly. Goy rejim korksun. Sebebi oğurluk edýän rejim, kanuny bozayan, konstitusiýany diýip bilýän rejim, diýmek görüşýän adamlar korkmaly. Bizim ýolumuz hak ýolu. Diňe nimeni şol oğurluk edýän rejim korksun bizden hem halktan. Olar korkubamıyor. Ýöne şolun inni bir de çözümini tapmak, şu problemanın çözümini tapmak için biz has huzurlu işlemeli. Sağ olun. O vatandaşlar Şumat Ahmet Rahmanov girjek öyle Ahmet ağamız yöne girip bilenok. On yançada Yankı Murad ağın deyişiyalı. Şu taydak vatandaşlar. Gözören Ahmet ağa geldi. Ahmet ağa sizden bu günkü olan protestolar hakkında öz düşüncelerinizi. Men Türkmenlere yüzlenmek isteyen. Bana şu an Türkiye'de yaşapıyoruz. Näli hakta yaşapıyoruz? Bir düşünüp görün. Näli haklarımız var? İşlemene hakkımız yok. Strahowkamız yok. Hiçbir hakkımız yok. Normal adam hakları yok bizlerde. İşlende edil oğurluk eden yalı bir cinayet işlen yalı işlepiyoruz. Şöyle yaşapıyoruz. Bizler öz yurdumuza barmasak kaysı devlet, kaysı yurtta yaşasam bizler çujoy. Hiç yerde öz yurdumuzda yaşan yalı yaşat bilmeyiz. Şoň üçin bir çıkalgamız var. Yurdumuzu izine halkın eline almalı, gidip
Näde yaşamany islesek, şödüp yaşamaly. Adalatly, halkın islençe yaşamaly. Sağ olun, men açak zadym şol. Gatı doğru bellekeştiniz Ahmet ağa. Indi şu yerde Zarina Tayba söz versek. Cemleyici sözlerimizi. Sağ ol Mete. Berkat verin üçün. Mene mädir söz berdiňiz, birazcık tolgunýa. Şu ýazylan zatlary gawat ýerdim. Şu biziň alyp barýan ýolumuz adalet ýolu, ha. Biz türkmenler bolup şu gelecekde nesile şular ýalyk özgürlügi berjek bolup oturýak. Ýene bir negativ zatlar ýazýanam öz türkmenimiz. Näme üçin başga ýurtdan gelip bize şular ýaly erbet zatlar ýazylan noktanym öz türkmenimiz özümize garşy bolýar. Öz türkmenimiz özümize badagat otur. Biziň gelecegimiz diňe biz üçin näle? Biziň geljek nesilimiz üçin. Biziň gowy ýaşamagymyz üçin şumat edip otur. Dokun aslan habary ýok diýe. Watanyň içinde gowy ýaşaýanlar bardyr belki. Berdi Muhammedowyň itler bar. Olar gowy ýaşap biler. Ýurt daşynda ýaşaýanlar näde gowy ýaşap biler? Ýurduň daşynda beşmana düşen gaýdan adamlar işläp şular ýaly protest edýärler, protestam. Ýurdun gowulugy üçin, ýurt şo gowy etmek üçin, ýurdu düzeltmek üçin edilýär şunu. Näme üçin bize şular ýaly erbet zatlar ýazyp özümizi badak atýarlar. Olar bize däl öz ömrüniň öňüne badak atýarlar. Şoňa düşünmeýärler bular edip oturan hereketlerine. Bu çykjak adamlaryň öňüne badak atyp oturýarlar. Bular haýwan näl? Bular kellesi ýok, kuş kelle. Bu nira şemal bolara, şu taraw uçýarlar bular. Bularda bara bir niyet diýen zat ýok. Bularda bir özüne bir umyt ýok, özüne bolan ynam ýok. Hiç şeýle. Biziň şu edýän protestlarymyz her tarapdan gorkup saklajak bolýarlar. Ýöne biz gorkamydak. Hem çykyş edip otur, hem protestler edip otur, hem aktivistlerimiz köpelip otur. Her näçe badak atsalar ham biz ýa-da çekiljek adam däl. Tugole men ýaňy aýdyp geçdim. Leyla Muzafferowa we bir näçe aktivistlerimiz Abaşeýanyň öňünde çykyş edipdirler. Çykyş edip oturýarlar. Dowamam ýene boljak. Doğru aýtýaňyz Zarina Tayba. Berkat otaýdy çykyş etseler nesip bolsa ene bizem akbol saparagy bilen bilelikde. Gurrun geçirip bizem bärdene Şwetsiyada öz çykyşlarymyzy ederiz. Sağ ol söz beren üçin. Sizem sağ olun. Şu taýda Eziz Mehmedow, Ahmet ağa, Kaşpirovski size de bir 20 sekund hemmeňize wagt bereli. Şumat jemleýici sözlerimiz aýdaly. Şumat wagtymyz biraz gyska diýdiler, şoň üçin. Assalamu alaykum ýa täze gelenlere. Men diýjek bolýan zadım sür alsaksız bolmaz ýa. Sürüň içinde ökman bolmaly alsak berenler. Olar ýanky erbet negativ ýazýan kommentariýalar, olara berdim Muhammedowyň güçlükleri başlan zawarażenie. Biz aladet özümüz üçin edemiz, watandaşlarymyz üçin etýär. Bolşu aýçakladım şol. Helen vermeýän şol kafama taklandy şol. Başlatyňyz zawarażenie. Dogry. Taýan fara söz berýän. Kaşpirovski sizem bir soňky jemleýici sözüňizi aýtsaňyz. Vatandaşlar, Türkmenistan'ın geleceği öz elimizdedir. Öz elimize almak hukuku öz elimizde. Biz şon hökmanı suratta kazanmalı. Hökmanı suratta yeterinde 30 yıl apçıdadık. Gelecek neslimiz için ayağa kalmalı. Hakimiyeti öz elimize almalı. Demokratik devleti kurmalı. Kağız yüzünde de realini hakikaten demokratik devleti gelecek nesle biz kaldıraymalı. Hökmanı suratta. Aytacaklarım şundan var. Köp sağ ol Ahmet ağa. Tamam, aydın Zermat ağa. Şumat menine tananoklar, men bağışlarsanız şu gün yarawsuzlygym sebäpli men öz suratymy goýdum. Men Zarina Ataýewa. Ýöne men gorkubam, ýüzümi ýapamak,
ya bir zatdan çekinjek zadım yok. Men hemişe de gürläp otyr, ýüzümi açan atlamamken we açarnam. Bundan beýläm. Ýöne birazjyk ýarawsyzlygym sebäpli şumat ýüzümi ýapyp bir suraty boýmakçy boldum. Şu düşünmeýän adamlar üçin. Sağ ol. Bolýa. Maksat, maňa da bir söz berseňiz, bir minut. Baba Murat Kurban sözüňizi jemläp beriňindi. Ine, hormatly vatandaşlar, ine ýalňyja bir ýazypdyr ekranna. Siz ýa-ni halkara gurumanyň öňünde sesleriň Erdoganyň adyny tutup gaty dogmasalyk berdi. Biz onu şu ýerde seslenir, Zoom protestlarda da seslenir, ýa-ni YouTube kanallarda da seslenir we Ženewada da seslenir. Biz Nursultan Taganow ýa beýlek aktivistleri inni öňküsi ýaly bolmaz. Seslenir durur, ýanglanar durur. Pikir etmeň, biz diňe YouTube'da çykyş edýär. Hemme hatlar gitti, provozaçylar üstünde işläp dur, press release'ler çykdy. Press release diýenimizde ýa-ni bir provozaçynik däli, ine Helsinki fond, ýa-ni Bolgarski fond, oňdaşyny memorial, oňdaşyny hemme provozaçyny üýüşüp, jemlenip Human Rights Watch'a eltip, şo ýerde olaryň tasdiklap, Human Rights Watch ýa-ni halkara gurumasyna provozaçyta boýunça operator. Egerde şol tasdiklan ýagdaýynda suwtnama boldy bolýar. Şol suwtnamasy boldy. Indi bir tasdiklama zat ýok. Indi biz diňe ýa-ni liderleri, bütün dünýä liderleri açyk batyş etmeli çykyşlarymyzda we hatlarymyzda şular gaty şart ýagdaýda ýa-ni şol karar çekip netije çykarýar. Şu ýagdaýlar Berdimuhammedow boýunça. Şoň üçin ädim ýöne öňe gitmeli. Birek birine göwnüňe degip edip onu wagt ýitirmeli. Bizim wagtymyz az. Her wagt Türkmenistanyň adan ölüp duran dogan arnaşlarymyzy gözüňe getirin. Şonda siz hereket edersiniz. Ol gaçyp, gaçyp bir topar atmaska tap, o zatlar aýralyň. Hormatly vatandaşlar, wagt ýok. Sağ olun. Şol berilen teklibi biz hökman ederiz. Biz sizin kommentarlarınızı, sizin pikirlerinizi okap duruz. Biz tankid etseňiz köp sağ olun. Ballyk. Onu jemläýin. Şu eger hemmeň Onu näme? Hormatly vatandaşlar, hemmeňize sağ bolsun. Şul bizim gepleşimizde gatnaşanlara, alaytada kommentar ýazýanlara, Amerikadaky bizim vatandaşlarymyza howanyň ýagdaýyna seyretmän çykyş edip bizim Türkmenistanyň içindäki we Türkmenistanyň daşyndaky vatandaşlarymyzyň haklaryny gorajak bolup çykyş edýänlerine köp sağ olun. Hemmeňize diňe adalat we azatlyk arzu edýäris. Sağ olun.